Maslahat Bey, müşterilerimizin biri men raborçu vize bile geldim. Men anladılar. Gelsem işim yok, adam yok, dokumentleri vermediler. Dip kaçak kaldım. Endiki hiç kime anlamak diye. Siz adamlara kime ya da ne fiilde raborçu vize onaryandıklarına maslahat verseniz. Elbette maslahat bereriz. Şular ýaldy ýagdaýda Türkiýe döwletine birinciden gelmeňizi maslahat bermeýärin. Sebäbi gelen ýagdaýyňyzda sizi gaçak durumda bolýanyz we onu bärde toplamak gaty kyn bolar. Toplamak üçin sizin 1 ýyllyk ýa-da 6 aýlyk iş kartyňyz, kartçykaňyz ýagny raborçy kimligiňiz eliňizde bolmaly bolýar. Şol ýagdaýda başga firma geçirip bolar ýa-da üniversitelere registrasiya edip ya da beýleki kimliklere geçiş yapıp alma mümkinçiligi bolup biler. Siz Türkmenistandan gaýtmanka firmaňyz, gitjek ýeriňiz, galjak ýeriňiz, iýiçligiňiz bolup bolmadygyny anyk bir şekilde öwrenip gelmeňizni maslahat berer. Sebäbi diýlende Türkmenistandaky köp firmalaryň diňe sizin Türkiýe geçýänçäňiz we raborçy wizasy basylýança jogap berendigini kän eşitdik. Bular ýaly ýagdaýa aldanmaň. Olar ýaly edip gelenden, gaçak galandan gelmän kimlikli we normal bir şekilde gelip gaçaksyz gelmeňizi maslahat berýäris. Ilym we bilimiň adresi Alazym danışmanlyk size we Türkiýe döwletinde raborçy wiza bilen gelip işlemeklere ynamly çözükdir.